Hormatly watandaşlar! Men ýene siziň bilen DWT lideri Myrat Gurbanow. Что меня нет в чате активист ДВТ, потому что я вышел из этого чата. По мне так это оппозиционная просто помойка, клака, куда сливается все. И жидкое дерьмо, и твердые э, экскременты. Вот это примерно то, что у нас представляет. Все сподвигло тому, что выйти и больше не иметь с этим дела ничего. Потому что неприятно находиться рядом с отхожим местом, где все время воняет, что-то там булькает. К сожалению, увы, ДВТ это не айс. Men bi myrrydyr hakda gürrüň etjek bolýan. Myrat Gurbanow, indi oň adyny başga hili tutjak gel, sebäbi ol kezzap. Ol hakyky moşennik, syýasy moşennik ol. Hawa. Oň ýalan sözlän gürrüňlerini sanasaňyz barmak basyp, oňa barmagyňyz ýetmeýär. Ýöne ýalanyň üstüne ýalan, bir ýalanyň üstünem beýleki ýalan bilen ýapýar. Myrat Kurbanow boşow boş. Indi näme üçin boş diýdiň diýip sorag ýüze çykýarda. 9 aýlap, 8 aýlap näme iş etdiňiz? Näme netije berdi eden işiňiz? Halky dagatdyňyz, halky aldadyňyz. Ýa bolmasa bir giden problemlere halky sokduňyz. Döwlet Baýhanow we onuň hapa kanaly boýunça. Men o ýere barmaryn çagyrsa-da çagyrmasa-da sebäbi diňe ýalan gürrüň. O zada goşuljak. Şonuň üçin ine ofitsialno Nurmyrat hana Nurmyrat Çaryça ýüzlenýän. Ýaşuly sizi biz sylaýas köpden bäri. Siz bir hormatlanýan adam. Şol ýaly hapa zatlaryň ýanyna barmaň. Bize goşulamzokmy? Men Awstriýa ýörite bardym siziň bilen gürleşmäge. Birki gün maňa wagt beriň men pozisiýamy apilläp gelerin. Zat men sizi golýan diýdiňiz. Özüňiz serediň, gollaň, gollamaň, kimi gollasaňyz şony gollaň. Ýalançylaryň ýanyna, hapa zadyň ýanyna barmaň. O ýerde kim bar? O ýerde Döwlet Baýhan bütin ömrüni adamlary aldap gelýär. Başga bir aýal maşgala balagyny başyna çalnan bir topar zat aýdýar, hapa sözler. O ýerde biz oppozisiýa degişli zat gerek. Olar aktiwist hem däl. Bu günki göni ýaýlymymyzyň myhmany DWT syýasy hereketiniň ýolbaşçysy Murat Gurbanow. Murat aga göni ýaýlymymyza hoş geldiňiz. Sag boluň çagyryňyz üçin. Şu gün ine hiç ýagşy hormatly watandaşlar bagyşlarsyňyz. Şu gün ine Döwlet meni çagyrdy şul efire. Döwlet Baýhanow we onuň hapa kanaly boýunça. Men o ýere barmam çagyrsa-da çagyrmasa-da. Waşe mesto u paraşi.